Sen kim? Nireden? Meň gojam Aşgabatdan. Çukurjyk tebigymy ýa güýçli ýüzün ýykyldyňmy? Tebigy. Tebigy ýykyldyňmy? Ýok. Dünýäň bagtly oglanyň mazarlygy. Näme näme? Dünýäň iň bagtly oglanyň mazarlygy şo taý. Şo tak gömüp goýjak. Dişler prokadamy? Goňşymyňkyny alyp gaýtdym bir kadrlyk diýip. Näme diýip gaýtdyň? Bir sýomkalyk dişeň beräý diýip gaýtdym. Ha, arenda. Biliňde korset barmy ýa demiňi saklap dursuňmy? Demimi saklap durun. Daş keşbiňde entäk näme üýtgetmediň? Hiç zadymam üýtgedemok. Hemme zadym ýestessenny. Bir dişim wenir boldy. Başga zat orjinal. Gözleriňemmi? Evet. Çukurjygam. Hum. Hemme zat original. Birisinden gizlenýäňmi ýa komplekslaryň barmy? Hiç kimdenem gizlenemok, näme boldy? Näme üçin üýtgeýäň? Nämem üýtgäpdir? Sypatym üýtgeýärmi git-gide? Ýok, dişleriňi üýtgedipseň, ýüzüňi üýtgedipseň, gözleriňi üýtgetdiň. Gaçýan-a käbir adamlardan. Kimden? Seň üçin özüm öldürjek diýýän oglanlardan. Känmi olar? Gaty. Birisiniň adyny tutaý. Adyny agzamaýynlaý. Awdymy? Ýok. Ýok. Ýüzüni bir gezek üýtgeden adamlara ikiýüzli diýip bilýäsmi? Üç-dört gezek üýtgedenlere näme diýip bilýäs? Gowy sorag. Söýgüliňmi? Ýok. Şofýorym. Şofýoryň barmy? Awdymy? Ýok. Sen näçe ýüzli? Bir. Iki diýseňem bolýar. Sebäbi daşym hemişe položitelnyý, negatiw içimde saklaýan. Şoň üçin iki diýseňem bolýar. Miss Türkmenistan kim? Türkmenistanda näçe sany zenan bar bolsa hemmesem miss. Bolmadymy? Birisini saýlamaly bolsa kimi saýlaýaň? Saýlamaly bolsa ejemjan. Ejemjan missis bolmaýamy? Näme bolýa? Lady bolýamy? Sen waýnermi? Hawa. Näme maksat bilen başladyň we näme sebäp bilen dowam edýäň? Başda hobbim üçin başladym. Dla interes, boş wagtlarym üçin. Sebäbi men öň başga işde işleýärdim. Potom waýna halk meni podderžiwat etdi. Menem şuň bilen galmalydyr öýdüp, şuň bilen galdym. Waýner bolup galdym. Pul gazanýaňmy? Gazanýan. Näçe manat? Ol mende galsyn, sekret. Azmy? Normal maňa bolýar. Bir aýyňa näçe manat harçlaýaň? 5000 manat. Ha, bir aýyma. Men maşgalada köpçülik bolamsoň bir aýa aý gitýär-dä epesi. 5000 manat diýdiň, o kime gidýär? 5000 manat hepdäme gidýär. Özüňi şansly adam diýip hasap edýäňmi? Gaty. Şularyň birisini açyk göreni, eger realny şansly bolsaň, gapanyň aşagynda sowgat çykýar. Maşyn utup bolýar, telefon utup bolýar, stiralnyý maşynka, karoçe sowgat kän. Sagat. Notary. Näle? Notary saat utana ba. Bizede saat bar maňa Sowgatlardan saat bolsa berseň onda. Tagam näle? Gowy. Çyndan gowy. Big Infinity 2.09 display diýýär, ultra. Sagat. Näçe manat bul? Bilmeýän. Saňa satjak. Men sagat getiremok. Bolýan. Nesip etsin. Spasiba. Saňa-da Hudaý ýetirsin. Realny şansly ekeniň. Minnetdar. Heýterleriň barmy? Gaty kän. Kimler mysal üçin? Boş adamlar. Heýterleriň iş tapsa, kommentariý ýazjak adam tapylarmy? Tapylar. Gowy görýänlerem bar-a. Heýterlerden kän. Awdymy? Awdy. Tiktok sahypaňda uly prosmotrly wideolar bar. Nakrutka edýäňmi? Nakrutka işlemeýän. Akkaundyma zyýan ýetirer-dä. Bolan prosmotrymam gaçar. Nakrutka ellämok. Top bir Türkmenistanda iň bimany tiktoker waýner. Ýöne özüňi we Abdyny aýtmak bolanok. Alym. Kim o? Alym Waýns. Näçe ýaşyňda sen? 23. Tiktok sahypaň bilen adyň miras galdymy? Miras. Näme üçin gojam? Sebäbi gojam. Näli näli? Gojam. Düşünmedim. Gojaşkalam. Bolýam. Gowjam-da, ýöne men gowjam diýemok. Bäş-alty sany itim bar. Şolar Gojam, gojaşkalym diýip söýýän-de. Ondan gojam diýip goýaýyn diýdim-de. Üýtgeşigräk. Itiň adyny özüňe goýduňmy? Ýok. Itlemi şeýdip söýýädim. Itlemiň ady başga aslynda. Öň itiňe gojam diýýädiň, häzir özüňe gojam diýýäň. Itlemi gojam diýip söýýädim, çagalary, köçeden geçip barýanlary gojam diýip tanşym bolsa. Düşündiňmi? Indi özüme gojam diýip goýdum. Wsýo. Söýülýän zat-da indi. Öz-özüňi söýýäň. Gaty. Ýene kimi söýýäň? Çagalamy. Çagalaň barmy? Hawa. Näçe sany? Iki. Radnoýmy ýa priýomnymy? Radnoý. A ýigidiň, ýan ýoldaşyň ýa söýgüliň barmy? Onýa zat ýok. Çagaň we itleriň bar. Itlemem ýok indi. Olara näme boldy? Olar boldy gitdiler. Berişdirdim. Rasprodažam? Ýok, şeýle gowy saklajak adamlar. Owçarka emmesem. Saklap bolmaýar-a bäş sanam. Bäş sany itimi? It. Onda şu wagt ýüregiň açyk. Ýüregim ýapyk. Ýüregime adam alamok. Näme üçin? Bu wagt oglanlar etiňi iýip gelýär. Puluňy aljak bolýar diňe. Söýgi gerek däl. Söýgimi ýa pul? Pul. Получается, senem pul, ýigitlerem pul. Ýöne biz ýigitlerden alamzok. Saňa duş gelenler senden alýar. Menden aljak bolýarlar hawa. Senem bereňok. Men gürleşemok. Uly güýç bilen poýezd gidip barýar. Tormozam ýok. Öňüňde sag tarapda çagalaryň, çep tarapda hem söýgüliň. Poýezd saklap bolanok. Kimi halas edýäň? Koneçno çagalamy. Söýgä ynanaňok. Ýylda daşary ýurda gezelenje ýa turizma näçe gezek çykýaň? Bir, iki. Soňky gezek nirä gidiberdiň? Kipr. Näçe manat sowduň? Mende galsyn. Köpmi? Aý ýok, kän däl. Ýesliçe bratok bar. Jahana Seýranda. Eger wdruk ýenem söýgä ynanyp başlasaň, söýgüliň zadyň bolsa, toý etseň, bal aýyna gidýän diýseň, gowy amatly putýowkalar bar. Ýüz tutup bilýäň. Spasibo tutan hökman. Ssylkasy ýeşço opisaniýada bardyr. Alan. Jahana Seýran. Boýny uzyn oglanlara näli seredýäň? Gamyş. Şeýdipmi? Gamyşda. Semiz oglanlara näli seredýäň? Semiz oglanlar seredemok. Aýyna 10 müň manatdan az gazanýan oglanlara seredýäňmi? Seredemok. Oglan näçe manat gazanmaly aýyna, ştoby sen sereder ýaly? 50. Manatmy? 50 müň manat. Ondan az gazansa seredeňok. Ýok, ondan az tak özüm gazanýan. Ol menden kän gazanmaly. Garaňkyda yşyksyz görüp bolmaýan oglanlara näli seredýäň? Gap-gara ol diýip seredýän. Top üç, Nähili häsiýetli oglanlar bilen sen durmuş gurmagy maslahat bermeýäň? Ýalançy. Babnik. Heleý bar oglanlar. Ýa bolmasa bir gezek ikilik edip tutulan oglanlar. Şoňa ikinji gezek şans bermeli ýa-da şol oglan şon ýaly eşden bolsaň şol oglan bilen gürleşmeli. Sen özüň ikilik edip gördüňmi? Men özüm ikilik edip gördüňmi? Ýok. A ýan ýoldaşyň, söýgüliň edi gördümi? Hawa. Şo sebäpden aýrylyşdyňyzmy? Ýok, edil o sebäplerden däl. Semeyny ýagdaý o. Toý etmek maksadyň barmy? Ýok. Adamyň pikiri üýtgep bilýär. Şonuň üçin, ýesli wdrug, toý etjek bolsaň, owadan köýnekler bar Ador Wedding-de. Gelýäň, alýaň, Zoluşka bolýaň. Iň çotki günüňi çotki köýnekde geçirýäň. Mugtmy? Mugt. Howaýam ýok. Hakyky. No gowy skidka edip berýär. Meň adym berseň. Myş-myş rubrika. Bizde tassyklama bolmadyk, ýöne adamlaryň içinde gep-gürrüň, tam her hili soraglar, zatlar çykýar. Men şolary saňa häzir okap berýän. Sen dogry bolsa dogry diýýäň, ýalan bolsa ýalan. Bolýar. Sende rak keseli barmy? Ýok. Näme üçin onda aldadyň? Indi ýok. Öň bartym. HKK rak barty. Sen ýeňdiň. Hawa. Posle operasiýa. Aýdyma başladyňmy? Aýdym öňem aýtýadym. Aýdymçymy sen onda? Aýdymçydym. Näme üçin onda taşladyň? Öýdäkiler rugsat bermedi. O wagtlar kiçidim men. Aýdym aýtsaň bolanok diýdiler. Sebäbi meň maşgalam tutumrak biraz. I aýdymy halanokdylar. Menem o wagt men alty ýaşymdan bäri aýdym aýtýadym, Merjen dänelerine çykyş edýädim. Soň sekizinji, dokuzynjy klasda meni aýdymdan aýyrdylar. Tutumrak o Tutumhamonyň zatlarymy, agtyklary? Totom. Näme? Totom. Totom? Sada. Sesiň owadan diýip pikir edýäňmi? Hawa. Wajyp soraglar. Türkmen blogerleriniň arasynda nomer odin kim? Men. Manikýur kime etdirýäň? Etdiremok. Gyzyl bolan nämeleriň bar? Ýüzük, tspoçka tam, ujuk-bujuk. Hemmesem bar. Bir gulakhalka ýok. Makiýaž kime etdirýäň? Özüm. Türkmen repde kim korol? Del dede. Joraň söýgüliňi özüne çekip biler diýip gorkyň barmy? Ýok. Sebäbi meň özüme gaty göwnüm ýetýär. Joraň barmy? Ýok. Gorkýan zadyň barmy? Bar. Näme? Olam menden galsyn. Blitz soraglar. Men sorag berýän, sen maksimalny tiz jogap bermeli. Messimi ýa Lewandowski? Lewandowski. Lewandowskimi ýa Ronaldo? Ronaldo. Blogermi ýa aýdymçy? Bloger. Gawunmy ýa garpyz? Gawun. Mersedesmi ýa BMW? BMW. Seni indi tanan adamlara bir zatlar diýjek bolsaň, diýip bilýäň. Meni podpisat ediň, maňa laýk basyň, repost ediň.